Türkmen Diplomatynyň Äsgermezçiligi, Türkmenistanyň Avstriýa döwletindäki ilçisi Emre Aman-Nazarov, Ukrainanyň Daşary işler ministri çıkış eden wagtynda ýygnaklar zalyny terk edip gitdi. Şu gün 1 dekabrda Polşanyň Lodzь şäherinde Ýewropanyň Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasynyň Daşary işler ministrleriniň 29-njy ýygnagy geçirildi. Ýygnakda Avstriýa döwletindäki Türkmen ilçisi Emre Aman-Nazarov Türkmenistan tarapyndan gatnaşýar. Ukrainanyň Daşary işler ministri Dmitri Kuleba maslahatda söz sözlenmakaly Türkmenistanyň resmi wekili Emre Aman-Nazarov ýygnaklar zalyny terk etdi. Dmitri Kuleba sözüni soňdan soň Türkmen resmi diplomat ýygnaklar zalyna dolanyp geldi. These points include nuclear safety, food security, energy security, release of all prisoners and deported persons, implementation of the UN Charter and restoration of Ukraine's territorial integrity, withdrawal of Russian troops and cessation of hostilities, restoration of justice, countering ecocide, preventing escalation, and legal confirmation of the end of the war. As Russia's war has far-reaching consequences and negative impact on the world security far beyond Ukraine's principles and commitments. I thank you, Mr. Chairperson. Sıyınçılar hökmünde döwlete değişli däl guramalar gatnaşýarlar. İnsan hukuklary barada TurkmenHelsinki gaznasyndan Anna Durdy Hajiýew gatnaşýar.